İyun ayının 10-da Türk Hava Yolları firmasy Türkiýe watandaşlary üçin Istanbulyň Türkmenbaş şäherine ýörüýtü charter uçar saparyny amala aşyrýar. Bu uçar sapary Türkmenistanda işleýän türk watandaşlary üçin amala aşyrylyp, uçarda galjak boş ýerlerine bolsa Türkiýeden Türkmenistana gitmek isleýän türkmen watandaşlary alınjakdygy aýdylýar. Ýurduna gitmek isleýän türkmenistanlylar üçin ýollaryň ýapyk durmagy halkda uly näradyklyklar we sorag alamatlary döredýär. 30 maýda Istanbul howa mendiline bolan ýagdaý munyň misaly bolup durýar. Watandaşlar tarapyndan ýollar näme üçin ýapyk? Biz näme üçin öz ýurdumyza gidip bilemizok diýilip soralan soraga konsul işgäriniň hiç bir jogap berilmän. Onuň tersine şol sorag soran watandaşlaryň garşysyna, olaryň mertebesine degiji sözler bilen soraga jogap bermekden gaçynýarlar. Türkmenistan tarapy ýurtdaşynda galan watandaşlaryny ýurda kabul etmän, nämäni maksat edinýänlikleri Türkmenistanlarda uly bir sorag alamatyny döredýär. Hem de olaryň gadaplanmagyna sebäp bolýar.